Hemme salam, ben Ataş Mehmedov. Bugünkü AutoCAD video kursumuzda siz bilen elips ve spline çizgi çizme kurallarını görürüz. Draw menüsünden ilk ölen elipsten başlasak. Elips şu yerde ikonu görüyen elips kuralımız. Aşağıya 3 saniye şunu alayım. Dürlü görünüştü. Bize verilen ölçülere göre elips sınmamda yarayan görünüşler var. Elipsin gıyska yolu ES Enter ES EL hatta oldu. EL Enter yönü şuları alaktada üferim. Mesela Circle çadan yadayımda, Center and Radius, Polyline çadan yadayımda, Line çadan yadayımda, Arc çadan yadayımda biz gıyska yolu yadan yadayımda birinci görünüşünü, inkorporlanyan görünüşünü açya gıyska yolları. Yani elipste ünferin axis and end'i açyanır gıyska yolu yattan çıkarmalıyım. İlk bilen center'dan başladım. Ardından emelli oluşayalı merkezine kodu ve senlik ölçüleri. Elipste aslında şuları alak burada var. Uğurlan belli or derece bilen belli or derece bizim görüş uğrumuzdan uğurlan şardip gözümüze getirelim. Aslında bu elipslerin yeketak bir radyusu var. Yani biz bu yerde çadan yağdayımızda elipse görünüş vermek için biz 2 tane ölçü vermeli oluyor elipsimizde. Mesela şu yerden ben 500 dedim x'de ve y'de hem 250 diyen yağdayımda şunun yağlı elipsinden çatıp bilen. Eğer ben belli var derecede öğürüp elipsin çizmek isteyen yağdayımda mesela 45 derecelik bir elips çizmek isteyen yağdayımda şu yerden gelip center deyip seni kurnakodu saylap şu yerden orta modumuzu yapıp olmalı. Orta modda bolan yağdayını bilişini deyali. Dine y'de ve x'de çadıklar çatıp biliyaz. Poları açıp bilersiniz. Polar modda 45 derecede biz senlik elipsimizi çatıp biliyaz. Mesela ben kısadan elipsimin 45 derece uğurluğun görünüşünü çizmek istesem 500 dedim. Enter ve şunu vurdu. 250 diyen yağdayında görüşünü deyali. Edilen elipsimin 45 derece uğurluğun dereceli görünüşü. Geldim. Delete oldum. Elips ikinci axis and bu hem başlangıç ve son kodunu verip yine bir özümüz ölçü verip ikinci becek ölçümüzü aslında şuları yalı center'da ediyenmizin bir ölçüsüz görünüşü. Onun yerine ölçü yerine biz başlangıç ve bitiş kodunu, ikinci kodu, en son kodunu veriyor. Mesela şuları yalık bir misal getirsem ortamda açtım. Şeyler Enter dedim. O selemden yapık mı? Üç dedim. Olsun yavaştım. Line dedim. Şunu kodu sayladım. Ve şeylere çadıgı. Ben şunu arasını elips ile bir çadıgı çizmek isteyen yağdayımda. Şu iki noktada arasını elips çizmek isteyen yağdayımda. Accent end'i ulanıp bilen şu yerde center'dan tapavdı. Center'da ben merkezine kodunu bilmeli olayan ve bu yerde ben yönü şeyletine şu çadıgılar çadanım sebeple ben bunların merkezine kodunu bilemok. Şoň üçin accent end saylap birinci kodumuz ve ikinci kodumuz ve üçüncü senlik radyus perplat mesela 70 yaş enter dedim. Geldim. Men ölçümü hasa orçadığımı trimleme isteyen şu granı tere enter dedim de geldim. Şu çadığımı trimledim ve almak isteyen görünüşümü aldım. Men bu trimlemesi hem plane'ı yay görünüşünü çatıp bilen onun için şu yerden elliptical arc'ı saylap şu yerden başlangıç kodu son kodu ve bana natural radius vermek isteyen oraya. Ben 90 dedim. Enter dedim. Ve internem men buyruktan çıkamak. Bunun sebebi şu
nerden başlap başlanış nokodu we gutoruş soňky nokodu saýlaman maňa soraýa bu sagadyň uğru boýunça hereket etýär we başlanış nokodumy aşaky we ikinjini ýokarky diýip saýlan ýagdaýymda ölçegi hem berip bilýäňiz. Ortamady ýapan ýagdaýymda men esenlik derece görnüşini de spline bilen başlan elips bilen ýa hem çyzyp bilýän. Geldim şu ýere tamamladım. Görüşüňiz däl elipsler şeylerak spline'ları size düşünürsem gelin delete yapalım. Spline'ları görünüşde oluyor. Spline fit ve spline CV. Şöyle görüşünüz yani. Spline fit'ten başlasak. Spline fit aslında spline'lar bir de belli bir noktalardan geçen radiuslu çatıgılar çizmana bir de kömek etdi. Şöyle size görürsem. Aslında bunu dinle spline fit ediyor. İkinci hemedir gelir. Sen kuna kodu sayladım, bassım, geldim. Şunu kodu sayladım, saylanı kodumu isterim. Menin çatıgayım şol saylanı kodlarımdan geççe. Görüşünüz yani. Bu aslında görünüş ökmünü çatıgayı dörüdüp biliyaz. Enter'a basıp çıktım. Yani bu maňa kän ölçöwli çatıgı çynmana ruhsat beren ok. Sen ýagdaýda men şu spline'ymy ütkötmek isleýän ýagdaýymda şu ýerde görüşüňiz ýaly fit pointlar var. Enter pointlar fit nokotlary bar. Şu yerden men spline'ymy ütködüp bilýän şu görüşüňiz ýaly senlik görünüşi getirip bilýän. Ýöne bundan has gowy bir spline çizme görünüşi spline CV geldim. Spline CV'de spline fit'ten ütköşük tarapy kontrol nokotlary bilen çyzygylar çynmany bir de ýaraýar. Senlik bu nokodu sayladım ve şöyle devam ettim. Şu yerde inserteniz şu mouse'um bilen kliklen yerlem, basan yerlem kontrol nokotlary dörüye şu yerde. Ve çatıgayım menin o nokotdan geçen ok ýöne şol nokot bilen men çatıgaymy hereket ettirip bilýän. Senlik üstüne işläp bilýän. Görüşüňiz ýaly. Şöyle enter'a basdım ve şu yerde men editlemek isleýän ýagdaýymda çatıgaymy şu kontrol nokotlarından gelip senlik görünüşde editläp bilýän. Şöyle görüşüňiz ýaly. Spline'ları editleýän ýagdaýyňyzda esasy insermen zadyňyz eger ulanaýan ýagdaýyňyzda diýenmezse, ýani ulanýan buyruklardan bir däl sebäbi. Gata az ýerlerde görülýän buyruklarny şu ýerde esasy görnüş paneline hem az aşak bölümüne dönülen bilip bilersiňiz. Yani ulanış editlerine näçerak derejede ulanışyna göre belli etýär buyruklar ödeni. Esasy insermen zadyňyz bolsa şu ýerden biz o snapleri açıklığını, yapıklığına göre biz kötmeli bolýar. Mesela şu yerden men şu çyzygyny alıp editlep şu ýere getirmek isleýän ýagdaýymda görüşüňiz ýaly perpendicular diýe we mouse'umy men göýgören ýagdaýymda geler we şu ýerdäki perpendicular çyzyga dik düşmek isler çyzygy. O snapler açyk bolanyny sever. Barlak görelin. Geldim, bastım ve kontrol kodumu şu ýere getirdi. Muň üçin F3 basyp o snapleri ýapyp bilersiňiz. Şondan soň gelip seçiňize göre isleýän ýeriňizde kontrol kodlaryňyzy ekidip hereket etdirip bilersiňiz. Meselem esasan ulanýan bir ýerlerinden bolan ölçeklerde ulanış görünüşinden size gurrun bereň. Meselem menin bir tane şeyler akkur çizdim. Orta ölçülü olsam şunu delete yapalım. Line needing. Geldim. Şöyle enter dedim. Şu araları delete bozdum. Mesela
Şunun ýalyk bir teknik çydygy bar diýip gözüňizde getirelim. Senlik bölük bir turwa görünüşinde bolup biler. Şu çydygymyz. Şol çydygylar adatdan daşary uly bolan ýagdaýynda, meselem, şoň uzunlygy, turwanyň uzunlygy meselem 100 metr bolup biler. Men bulary turwalary, turwany hakyky ölçeglerini çyzjak bolsam, men kagyzyma sygmaýar. 100 metrlik kağıt hem yokluğuna göre aslında badır da 100 metrlik teknik çydygylar mümkün değil. Şu yerde men gelip teknik çydygy çyzma usulllarından biridir. Buyruk doğrusu esaslarından biri. Şu yere gelip men şu yerden spline deyip bir minut F3 basıp o snap'ları açtım. Geldim spline dedim. Geldim. Otomadan yapayım. Şu yerde görüşüňiz ýaly. Men şu yerde diýmek isleýän zadym şu yerden ölçegimi hem bereýin. Şu yerden geldim. Şu yerde men çydygym has uly bolan ýagdaýynda şu isenlik bir merkezinden kesip şonuň ýygyderli dowamlylygy diýip aslında şol uzun bir çydygy we şoň ortasynda kesik ýer hem edil şu grada bolşýaly, edil şu böleň bolşýaly ýygyderlikli gitdi. Ýöne men bu ýerde hemmesini çydyp görkezmek deregine şunun ýalyk bir meniň kömegime ýarajak görnüşde teknik çydygym çyzdym diýen. Elbetde bu ýerde hakyky ölçegler bolmaýamyň. Men bu ýerde gelip öz ölçegimizi berip bilýär. Gelip ikerek mouse'umy bilen kliklan ýagdaýyňyzda ölçeglerini ýetkizip bilýär. Meselem 2000 diýdim. Enter diýdim. We şuň ýaly ölçeg berdim. Indi bu ýerde şular ýalyk bir zat kellämizi garaşdyryp biler. Bu ýerde hakykatdan hem şeýle bir kesik bar. Hawa, bu hakyky kesik hem bolup biler ýa-da şu çydygynyň dowamy ýygyderligi bolup biler. Hatda orta şu turwanyň kesilen görnüşi hem bolup biler. Şular ýagdaýlarda beň kellämizi kän garaşdyrmaly üçin biz jogline'lar çydygylara hatda orta ölçeg çydygylaryna goşup bilýäs. Şu ýerden gelip jogline diýdim. Bir minut osnakdan çıktım. Açıktı. Şu yere geldim, tayladım. Bir minut şu yerden. Nearest'ı açtım o snaplerden. Ve geldim. Şu istenik kurnakoda bir tane şu yerde görýän jogline'my goşdum. Indi men arkaýyn öz teknik çydygymdan tebe men bu ýerde galyran hissadym ýok. Tebe men şu ýerdäki insanky jogline bilen hem şu çydygynyň hatda şu grafikan, obyektiň ýygyderliligini we şu çydygynyň hakyky ölçeglerdigini fizik ýa-da hakyky ölçeglerdigini men aýtdym. Şunun ýerlerde görüşüňiz ýaly spline'lar biz ulanyp bilýäs. Geldim, delete boldum. Indi spline'laryň kän bir bolmaýan taraplaryndan size aýtsam, meselem men spline'lar bilen aslında spline'lar näme üçin AutoCAD'da badimeňde mahmal oň deregine has başgaçarak zat ulanyp bilmezmi? Elbetde ulanyp bilinler. Ýöne AutoCAD'da hem munyň sebebi başga Photoshop ýa-da SolidWorks ýa-da 3ds Max, Rhino ýaly programmalarda spline'laryň has aktiv ulanýanlygyndan gelýär. AutoCAD'dan başga programmaların köpüsinde spline'lar aktiv ulanýar we bularyň çyzylyş görnüşleri has size nähile düşünürsem ösdürilen has täzelikler girilen çyzmasy aňsat, editlemesi aňsat, üstüne düzeltiş
işler geçirmesi. Şular ýaly ýagdaýlarda spline'lar bize arda kendi kömegi diýýär. Bugün sapamyz şeýlerak, inniki kursamyda görüşýänçek hemmäňize hoş sag bolun.